Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 11 fevralda oglu Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary hemde Türkmenistanyň ýokary gödäwçilik edarasynyň başlygy wezipelerini belledi. Şeýle-de prezidentiň gol çeken kararyna laýyklykda täze orunmasar döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzalygyna da belenildi. Bu barada döwlet telewizionynyň Watan habarlary gepleşigi habar berýär. Prezident Berdimuhammedow penşenbe güni ministrler kabinetiniň hemde döwlet howpsuzlyk geňeşiniň bilelikdäki giňişleýin mejlisini geçirdi. Video aragatnaşyk arkaly geçirilen ýygnagyň başyna prezident ministrler kabinetine özüniň täze orunmasar wezipesini döretmek kararyna gelenligini oglan etdi. Täze vice-premier döwlet we jemgyýetçilik guruluşyny, bilim hem saglygy goraýşy, maliýe ykdysadylyk gomlary, önümçiligiň ähli pudoklaryny hemde jemgyýetiň durmuşyna, sanly ulgamlaryň we innovasiýon tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna gödäwçilik ederdi, prezident aýtdy. Ol täze wezipeniň döwlet dorandyrşyny kämilleşdirmek hökümetiň işini hasy gowlandyrmak maksady bilen döredilýändigini aýtdy. Meclise eden çıkışında Serdar Berdimuhammedow özüne bildirilen onun üçün minnetdarlyk sözlerini beýan etdi. Men size alyp barjak jogapkärli işleriňizde uly üstünlükler arzu edýärni prezident täze vice-premieri rowaşlyk arzu etdi. Hökümet başlygynyň orunmasary bolmak bilen bir hatarda Serdar Berdimuhammedow prezidentiň gol çeken kararyna laýyklykda Türkmenistanyň ýokary gödäwçilik edarasyna başlyklyk eder. Şol bir wagtyň özüne döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzasy bolar. Serdar Berdimuhammedowyň Türkmenistan ýokary gödäwçilik edarasyna başlyklyk wezipesine belleniljektigi barada şu hepdäniň başyna Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berdi. Ýöne şonu bu maglumaty tasdiklatmak başartmady. Onuň bu wezipe belleniljektigi barada prezidentiň gowy gurulunyň bir işgäri habarçymyza maglumat berdi. Şeýle-de Serdar Berdimuhammedowyň bu wezipe bellenilmeginiň öňü süresinde ýokary gödäwçilik edarasynyň Aşgabatyň Magtymly şaýorunyň ugrunda ýerleşýän edara binasyna gysgaly abadlaýyş işlerini geçirdiler. Azatlyk radiosynyň habarçysy 10 fevralda ol ýerde bolup Serdar Berdimuhammedowyň diňe almak üçin bir eýwanyň hem bina edilendigini anyklady. Şeýle-de goloý goltumnaky ýaşaýyş jaýlarynyň daş ýüzü hem boýalyp mundan başga da biziň habarçymyzyň anyklamagyna görä goloýdaky jaýlaryň ýaşaýjylaryna howlularyň gabadyna şahsy ulaglary park etmegiň gadagan edilenligi duýduruldy. 2020-nji ýylyň oktýabryna Türkmenistanyň ýokary gödäwçilik edarasynyň öňkü başlygy Durduly işde goýberen düýpli kemçilikler üçin wezipesinden boşadyldy we onuň ornuny şol edaranyň başlygynyň orunmasary Recep Çarygulyýew wagtlaýyn bellenipdi. Serdar Berdimuhammedow geçen ýylyň fevralyna Türkmenistanyň täze döredilen senagat we guruluşyk önümçiligi ministrligine ýol başçy wezipesine bellenildi. Prezidentiň penşenbe güni gol çeken karary bilen ol bu wezipesinden boşadyldy. Hasodol prezidentiň ogly dürli döwürlerde Ahal welaýatynyň häkimi Türkmenistanyň mejlisiniň kanunçylyk komitetiniň başlygy şeýle-de daşary işler ministriniň orunmasary wezipelerini işledi. Ol 2016-njy ýylyň noýabrynda mejlisiň deputatlygyna saýlanypdy. Geçen sentýabrda 39 ýaşyny dolduran Serdar Berdimuhammedowyň resmi terjime halyna görä ol 2008-2011-nji ýyllar aralygyna Russiýanyň daşary işler ministrliginiň diplomatik akademiýasyna halkara gatnaşyklar guruby boýunça bilim aldy. Munyň ýyly 2011-2013-nji ýyllar aralygyna Şweýsariýanyň Ženewa şäherine halkara howpsuzlyk ugrundan ýokary bilim aldy. Analitiklere görä prezidentiň oglunyň ýokary wezipelere bellenilmegi häkimiýeti geçirmek senariýasynyň bir bölegi bolup durýar. 2018-nji ýylda Serdar Berdimuhammedow merkezi ýurtlarynyň döwlet baş tutanlarynyň duşşugyna hemde gyda ýurtlarynyň ministrler ýygynyna gatnaşdy. Türkmenistanyň Lewap vilayetinde ýaşaýan we kanun esasynda raýatlyk alyp bilmeýän adamlaryň onursasy, has çylsyrymlaşýandygy aýdylýan syýasy ykdysady kynçylyklaryň arasynda türkmen pasportyny edinmek mümkinçiliklerinde ňüze urup ilkinji pursatda ýurty terk etmäge taýarlanýar. Bu arada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy maglumat berýär. Ýatlatsak Azatlyk radiosy durly ýyllaryň dowamında Türkmenistanda ýaşaýan we kanun esasynda raýatlyk alyp bilmeýän adamlar hatda maşgalasy bozulup çağılary bilen goňşy ýurtlara çykarylan aýallar hakynda maglumatlar berdi. Olarda Türkmenistana daşardan sol sanda Özbekistandan gelen gelinleriň ýa-da etnik türkmenleriň müňlerçesiniň raýatlyk alyp bilmän onlar çyllap kösünüsi, olaryň saglyk hyzmatlaryny almakda, okuw, iş meselelerinde kadyly maşgala gurmakda we çağılaryna resmi dokument almakda ýüzbe-ýüz bolan kynçylyklar hakynda maglumat berildi. Emma indi bu adamlaryň häkimetleriň ozal arzyly hasaplanan türkmen pasport
pasportyny edinmek tekliplerini red edýändigi bellenilýär. Türkmenabadda Farabda onurç ýyllap raýatlyk alyp bilmän kütünün aglaba Sowet Soýuzy dargandan soňra Özbekistandan gelen adamlaryň ýüzlerçesi migrasiýanyň türkmen pasportyny edinmek tekliplerininden ýüz döndürýärler. Olar esasan hem geçen ýylyň aprelinde turan aptupandan soňra häkimetleriň ýylatyň %100 bolan kynçylyklaryny aradan aýyrmakda hemayet etmändigine, ýurtdaky ykdysady ýagdaýlaryň gün saýyn yaramazlaşýandygyna ünsü çekip dowduk ýurtlaryna dolanmak isleýändiklerini aýdarlar diýip 1990-njy ýyllaryň başynda Özbekistandan gelin bolup gelen we häzirki güne çelini türkmen raýatlygyna kabul edilmedik Fatma habarçymyza gurrun berdi. Bellesek Özbekistanda geçen ýylyň sentýabrynda ýurdun raýatlygyny almagy ýeňilleşdirmegi maksat edilýän raýatlyk baradaky kanunçylygy girdilen gosmaçylar güýje giripdi. Prezident Şavkat Mirziýoýewiň degişli kararyna laýyklykda Özbekistanda doglan, emma özbek raýatlygy bolmaýan ýurdun daşynda ýaşaýan adamlar ozalky düzgünlerden tapawutlykda, ýagny Özbekistanda azyndan 5 ýyl ýaşamak şertini berja etmezden raýatlygy ýüz tutup bilýärler. Şeýle-de Özbekistanyň raýatlygyna kabul edilenleriň çağılary awtomatik ýagdaýda özbek raýatlygyna eýe bolýarlar. Kanuny taýdan özbek raýatlygyna geçmek isleýänler özbek dilinde aragatny gurup bilmeli. Şeýle-de ýurdun kanunçylygynyň iki raýatlygy kabul etmeýändigi sebäpli beýleki döwletiň raýatlygyndan ýüze urmaly. Adamlar karantin sebäpli yapılan serhetleriň açylmagyna garaşýarlar. Ular eýem Türkmenistandan Özbekistana göçüp gitmek üçin goşlaryny düwüp başladylar diýip 50 ýaşlaryndaky Fatma habarçymyza gurrun berdi. Galy berse-de bu ýagdaýlar ýurt raýatlarynyň hem daşary ýurtlara migrasiýasynyň derejesiniň öňgörülip esidilmedik möçbere ýeten döwrüne gabat gelýär. Türkmenistanyň raýatlary soňky ýyllarda okuw, iş gözläp Russiýa, Ukraina, Belarusiýa ýaly post-sowet döwletlerine kän uçýar. Emma türkmen migrantlarynyň esaty köpçüligi Türkiýede ornaşýar. 2018-nji ýylyň özünde Türkmenistanyň 50 000 goly raýaty Türkiýe uçupdy. Ýatlatdyk azatlygyň döwlet idaralaryndäki çeşmeleri Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetinde geçirilen ýapyk barlyklary salgylanyp 2008-2018-nji ýyllar aralygynda 2 milliona goly Türkmenistanyň hemişlik esasda ýurdun daşyna immigrasiýa çykandygyny habar beripdi. Sol bir wagtda ýurt raýatlarynyň köpçülikliğin daşary ýurtlara göçmeginiň barha güýçlenmeginiň arasynda Türkmenistan ýurdun esasy bayramçylyklarynyň öň ýany türkmen topragynda ýaşaýan adamlaryň hasabyna ýurt raýatlarynyň sanyny köpeltmäge synanýar. Resmi maglumata görä geçen ýylyň dekabrynda raýatlygy bolmadyk adamlaryň 2580 sanysy Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edilipdir. Türkmenistan ýurdun daşyna çykan raýatlarynyň girimi barada resmi statistika maglumatlary ilat köpçüligine äskär etmeýär. Şu gün Türkmenistandan ýurdun daşyna ýerip bolýan puluň mokdary 50 Amerikan dollarynyň geçmeýär. Daşary ýurt universitetlerinde okuyan türkmen raýatlary üçin niýetlenýän bu puly diňe 2 aýdan bir gedek geçirip bolýar. Puly geçirmegiň düzgünleri de eslägirlaşdy. Garaşylyşynyň tersine puly bermegiň şertleri yaramazlaşdy, talonlar ýerdildi. Indi ýene-teler indik aprel we may aýlary üçin 50 dollary iýermäge talon almagy gystanýarlar. Şuň tanışym Senagat bankyndan studenta fevral-mart aýlary üçin 50 dollary iýerdi. Her kim 10-njy fevraldan soň ýene her aýda 200 dollar iýermäge ruhsat berilejekdigine garaşýardy. Emma aprel aýyna talon berdiler. Adamlar ruhtan düşýärler diýip Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy 10-njy fevralda Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Azatlyk Türkmenistandaky habarçylarynyň sözlerine görä häzirki ýagdaý ýurdun ähli banklaryna maksus. Şol bir wagtyň özünde de pul iýermek üçin talipleriň enatalary bellenen banklara ýüz tutmaly bolýarlar. Üstesine talonlary diňe belli bir günlerde alyp bolýar. Ýöne soňky döwürde bu düzgün hem bozalyp bellenilen günde ýüz tutmak, pul iýermegi ýa-da talon almagy kepillendirmeýär. Western Union kompaniýasynyň Türkmenistana degişli web sahypasyndaky maglumaty görä Türkmen başı Senagat we Türkmen Türk banklary arkaly çal pul geçiriş hyzmaty üpçün edilýär. Ýurdun häkimetleri valuta geçirimleriniň hem çäklendirmeleriň düzgünlerini resmi taýdan anyklaşdyrmaýarlar. Western Union halkara pul geçiriş gullugynyň wekilleri hem bolup geçýän wakalary kommentirlemediler. Bu aralykda okuwçylaryň enatalary bir bankdan beýlekisine ylgyarlar. Bank işärlerine çağalarynyň başdan geçirýän umytsyz ýagdaýlaryny düşündirmek üçin biderek synanýarlar. Şeýle ýagdaý şu günler ýurdun ähli kunjaklaryny görmek bolýar.
5 fevralda mardaky habarçymyz Daşary ýurt universitetleriniň talipleriniň garyndaşlarynyň Halk Bankynyň mardaky şahamçasyna barıp pul bermäge finanşanlygyny, emma bu başa barman soň Türkmen Baş Bankyna gidenligini habar berdi. Şol gün Halk Bankynyň mardaky şahamçasyna baran 70-80 töwerek adam bank işgärlerinden Türkmenistanyň daşynda okuyan çağdaryna Western Union arkaly pul bermäge ýardam sorapdyr. Ýanwaryň aýagynda Aşgabatda studentleriň enatalarynyň ençemesi soňky çäklendirmelere gaharlanyp Türkmenistanyň Merkezi Bankyna ýüz tutdular. Emma bu ýüzlenmelerin hiç biri belli bir netije bermedi. Taliplerin enatalarynyň sözlerine görä Daşary ýurt universitetlerinde okuyan çağlar açlyk çekerler. Kimdir biri işlemäge finansiýar, emma käbirleri bir kanun ýollara çykmaga mezbur bolýarlar. Talipler açlyk çeker, kimdir biri ogurlaýar, kimdir biri işlemäge finansiýar, gyzlar ten satýarlar diýip adynyň efirde tutulmazlygy şerti bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly Denan Gurrun berdi. Onuň sözlerine görä köpler 10 fevraldan soň bu meseleniň çözülmegine we geçirip bolýan puluň mukdarynyň $200 çenli gaýtadan ýokarlanmagyna umyt baglapdyr. Western Union ulgamynyň Türkmenistanyň sewit merkezlerindäki hyzmatlary dekabr aýynyň ahirinde toktadylypdy we ýanwar aýynyň başynda ulgam Aşgabatda işlemegini besedipdi. Ýanwar aýynyň ortalarynda çalt pul geçiriş hyzmaty gaýtadan işlep başlady. Ýöne Daşary ýurda berilmegine ruhsat berilen puluň muktary ençeme esse azaldyldy. Habarçylarymyzyň habar berişi ýaly ýanwarda Western Union'yň Türkmenistandaky işiniň täzeden başlanmagyndan soň gysga wagtyň dowamynda Aşgabatdan we mardan $200 daşygyzdan hem Türkmenabatdan $100 iwerip bolýardy. Bu muktar tiz wagtda $50 çenli azaldyldy. Daşary ýurtlarda bilim alýan türkmen taliplerine iwermek üçin niýetlenýän $50 Merkezi Bankyň resmi kursu boýunça çalışylýar we 175 türkmen manadyna barabar bolýar. Garabadyrda $50 1,5 müň manada durýar. Western Union kompaniýasynyň resmi web sahypasynyň habaryna görä, 5 welaýetde hem Aşgabat şäherinde ýerleşýän Türkmenbaşy Senagat we Türkmen Türk banklarynyň üstü bilen Türkmenistanyň 90-dan gowrak çalt pul geçiriş nokady işleýär. 10 fevralda Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy Daşary Ykdysady Bankynyň hundan beýlek Daşary ýurt müşterilerine, şeýle Daşary ykdysady işler bilen meşgullanýan türkmen raýatlaryna we Daşary ýurtlara gidýän resmiýlere hyzmat etjekdigini, şeýle bankyň üstü bilen Daşary ýurtly hem bilelikdäki kärhanalaryň işgärleriniň aýlyklarynın geçiriljekdigini habar berdi. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä taliplere we enatalara hyzmat etmek, olar üçin pul öwürmek we yerli edara kärhanalaryň işgärleriniň aýlyk hasaplaryny öğretmek, kartlar açmak we beýleki hyzmatlar başga banklara geçirilipdir. Türkmenistanyň Merkezi Banky 6 ýyl bäri manadyň Amerikan dollary babatyndaky hümmetini 3,5 manat derejesinde saklaýar. Ýöne Garabadyrda Amerikan valutasynyň bahasy 6 esse ýokarlandy. 4 ýyl töweregi wagt bäri Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda resmi valutanyň hümmeti bilen Garabadyrdaky bahasynyň arasynda tapawut ýygyderli ösdi.